Paýtatymyzyň gözel künjüne ýerleşen Aşgabat Aýdymsaz merkezine geçirilen bayramçylyk konserde dünýä meşhur hallary dokuyan türkmen gelin gyýylarynyň milli sunugatyna bagyşlanan dabaralan many mazmun taýdan baýlaşman şertlendirdi. Aşgabat Aýdymsaz merkezine çykyş eden medeniýet sunugat ustatlary özleriniň belent ruha beslenen aýdymsazlary bilen ajaýyp sunugaty dörejileri wasp etdiler. Ýurdumyzda möhüm ähmiýet bolan şanly senelen häzirki döwrüň ruhyny kybap derejede dabaralandyrylmagyna toplumlaryny esasly çemleşilýär. Aýratynam bayramçylyk çäherleriniň medeni maksatnamasy ýokary derejede taýýarlanyp, onu kesitlenen wezipeler talaba laýyk ýagdaýda amlaşdyrylýar. Munyň özü ýurdumyzyň durmuşynda wajyp urny eleýän we kalan ýatda galjy pursatlara beslenmegi şertlendirýär. Bayramçylyk konsertine çykyş eden medeniýet sunugat ustatlary özleriniň ýakymly owazlary bilen halkymyzyň bagtyar durmuşyny, şeýle-de gahrman arkadagymyzyň başyna başlan beýik maksatlarynyň arkadagly gahrman serdarymyzyň ýol başlygyny üstünlikli durmuşa geçirilmegi bilen ýurdumyzyň sazlyşykly ösüşini wasp etdiler. Şunda halçylyň çekýän asly zähmetine aýratyn ähmiýet berildi. Sunugat ustatlary türkmen halkynyň dünýä meşhur bolmagyna gahrman arkadagymyzyň mehriban käbesi oglabat ejäniň we türkmen halkynyň milli lideriniň maşgalasy, hormatly prezidentimyzyň käbesi, Türkmenistanyň at gazynyň halçysy Ogulgerek Berdimuhammedowanyň zähmetine möhüm ornuň değişlidigi baradaky mowzuklary zerur üns berdiler. Bayramçylyk konsertiniň dowamyny edilen çykyşlar aýratynam edew saly kompozisiýa, zähirli halçylyň ahlasly zähmetine bagyşlanan bayramçylyk konsertiniň esasy bezegine urildi we olar ýatda galjy pursatlara beslendi. Bayramçylyk konsertine gatnaşyjylar halkymyzyň bagtyar durmuşynyň halçylyň zähmetine ýokary baha berilmegi bilen baglanşykly meseleleň döwletimiziň hemişelik üns merkezine saklanýanlygy üçin hormatly prezidentimize hemem gahrman arkadagymyza hoşallyklaryny bildirdiler. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne wasp edýän aýdymsazly çykyşlar bayramçylyk konsertine aýratyn owşun çaýyp, bu ýerde gurulan çykyşlaryň dabarasyny we ähmiýetini hasam belende götürdi. Munyň özü gadymy sunugatyň häzirki zamanyň ruhyny kybap derejede ösdürilýänini has aýdynlygy bilen äşkär etdi. Şöhret alkışlar bilen arkadagly gahrman ferdarman milli lider gahrman arkada